Balkanlı sala eliniz gelli. Vilayetdaki dostlarımız üçün gowy täzelik Mar vilayetina öňünme Balkan vilayetine bitdar şäher. Ine Murad'ın aytışýaly Yato inni Balkan vilayetinde. Balkan vilayet boyunça resmi dillerin yerleşýän nokady. Balkanabad şäher, Podgorny köçäň ugry 106-njy kwartal, soňky svetofor. Meseleni iki zat çözýär. Birinjisi NATO, ikincisi Yato. Bolmacım oğlum men der. O şeyh, elimde Rolex no date. Gözümün beat up DJ. Öyle de ağırdı soğuşayın. Nirdim oğlum peyda. Men baba yerine peyda. Ussa berde elin çek, Yato bolsa heziljek. Mehriban illeşler, inni bizim dukanymyzda Polşa döwletiniň dünýä belli brendi Yato kompaniýaň istenli karydyny arkaýyn tapyp bilýäňiz. Isleseňiz, sapok gerekmi, spsovka gerekmi, kaska gerekmi, nabor, drill, bıçkı, tapağı diyor. En kiçicik karidından ulu karidlarına çelli arkaýyn bizim dukanymyzdan alıp bilýäňiz. Yatoň gadryny we güýjüni hakyky masterla 100% bilýänler. Elbette bamong dowami bala çağır zorani yöneken verme tawali Pulun dolur ya kovani Şeýle de bizim dukanymyzda hili gowy amatly bahadan instrument sorak gelýän master oglanlar arkaýyn uyustuz kompaniýaň istenli karydyny el yeterje bahadan alyp bilerler. Çintgap za saylap goýýan ustalar üçin bizim dukanymyzda Çint kompaniýaň lampasy, projektory, spody, kulçatr rozetkasy arkaýyn amatly bahadan tapdyrýar illeşler. Şeýle de Yato, uyustuz, Çint kompaniýaň Balkan vilayatynyň çägi boýunça resmi dillerini telefon belgisini aşağıdan belleýän vilayatyň çägini etraflarda, owalarda işleşekler arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Yato, är işlemez, gurul işler.